Assalamu alaikum, hurmatly izleyiciler. Men Murat Gurbanov, DVT Halk Hareketi'nin yol boşluğu. Yine men bir video koyacak olan ve şu videoda cevap verecek olan. Ünförün. Yine şu videoda Allah Murat Rahimov. Murat Gurbanov şu Yunus diyen adamın şeyli hukuklu adamlığına garamadan şoňa şolatlar aydy otyr. Yunus diyen adam her gurrungy ýazýan adam, ýazga alýan adam. Inni Çeçen terörçüler bilen men hyzmatdaşlyk edýän eýämen gepleşip geçirip ber, maňa pul berek, senin boşul jokmu diýmeklik näme aňlady ýa? Ýagny men devete toporum. Çeçen terörçüleri bilen yani Çeçen terörçüler demek teröristler demek näme aňlady? Şu çakaşy, şu Çeçen terörçüler şu wagt niýerde? Şu Çeçen terörçüler diýilýänler niýerde elleri ýaragly? Çeçenistanyň içinde terörçüler görüňli tutýanmy? Tutýandyr öýdýänmi? Ýok. Ya Avrupa'da elleri yaralı gelip veren Çeçen terörçüleri var mı? Yok. Onlar nerede? Onlar Irak'ta, onlar Suriye'de, onlar Afganistan'da, onlar Libya'da, onlar kafirler ya da belki Ukrayna. Allah Murat Rahimov diyen bir gara blogger. Radyoda atıqtan bağışlamanın götünü deyip koğulan. Şunu adam DVT Halk Hareketi. Ilaytada meni terrorizma, ekstremizma koşuk olya. Eydya beydya. Yine şunu adam FSB'nin buyruğu boyunca işleýär. Ödem açıktan açık FSB işleýär. Yani Russian Today'e nime bolup işleýär? Baksana telefon verdi. Russian Today'e şu adam hyzmatdaşlyk edýär. Russian Today'in FSB'nin aşağında. FSB'nin etaat maksadı Russiýan razvedkasynyň etaat maksadı hemme opozisiýalary, yani Sovet Soýuzyna öň girýän döwletleriň opozisiýasyny pytratmak. Täjikler pytratdy, men habar tutup dur. Özbekler pytratdy, Gazaklar pytratdy, inni Türkmenler galdy. Türkmenler pytratmaly. Bizim pytradan da ýa biz gatnaşan da şu Allah Murat Rahimov diýen adam bilen. Bolmasa ünsüň opozisiýanyň içine girip şo ýerde ýanky pokçalıklar gözläp, şonu diňe şo zatlar aýdyp aktivistlere, siýasatçylara garşy görüşýär. Bu rejime garşy görüşýär. Rejime garşy bir kiçik şey diýär-de, adamlar çekýär-de ýene ýanky awatyny türkýär. Inni ünfereling şoň aýdýan zatlaryna. Men şu ýerde zoom geçirip durdum. Yunus diýen dogrudan maňa jaň etdi. Biz aktivistlerden hiç nat gidler ýaly. Şul gepi kim aýdanan biz gowy bilýäs. Ine şu ýerde Çeçen ýanky adalatlyk üçin görüşýänler hakynda gurrun etdi. Ine şu ýerde men Çeçen batalyonlary boýunça gurrun etdim. Ýagny Ukrainada bir kısan batalyon var, Çeçen, onun içinde Türkmenlerim var. Türkmenistan razvedkasynyň hatabyna görä 130 olay Türkmenler var. Ukrainanyň içinde Ukraina kömek edip Ukraina Russiýa garşy görüşýänler. Russiýa çoğdu da Ukraina. Adalatlyk üçin görüşýärler. Näçip Çeçen şol batalyonlary bütün dünýä bolýar. Olar ýarak berýär, golýar, olar gahrman edýär, olar medallar berýär, olar terroristler däl. Olar gaýtyp adalatly gorap Ukrain halkyna kömek edýärler. Ne şu ýaly, Çeçen adamlar bar. Ne hatta men ne işleýärler Çeçen oglanlar, olar terroristler däl. Ya men Amerika baranda Çeçenler bilen duşan olar terroristler däl. Bu adam meni Siriya, Irak, ýene bir zatlara sokçak bolýar terroristleriň arasynda sebäp şol bilen bulaşdyryp biz terrorist organizasiýa, biz terrorizm işleýär, biz ýarak alyp gan dökjek bolýar diýip şu zada ilçek bolýar, şol Allah Murat Rahimov diýen adam. Biz her wagt çykyşymyzda aýdýar, goşulmaň terroristlere, ýarak almalylar, diňe kanun ýolundan gitmeli. Ine şu ýaly bizim halk öňünde ynymyzy gaçyrjak bolup şu terroristlere sokýar. Indi gelin seyredelim, şunu diýen terroristler näme diýär? Onun ideologiýasy, radikal musulman ideologiýasy. Bizim ona dahylymyz barmy? Ýok. Her bir çykyşlarymyzda biz radikal ya musulmançylyk hakynda çykyş etdikmi? Ýok. Ýeke tek çykyş bardyr, olam musulmançylyk gollap. Bizim bir hereketlerimizde ya ganatlarymyzda bir radikal musulmançylyk barmy? Ýok. Biz nähil olar bilen gatnaşar, nähil gurulşaly? Bizim siýasatymyz başga. Onun siýasaty başga. Deňelen ok şunu çatıştıracak bolsam deňelen ok yer bilen asman çatıştıracak bolýar. Şol ýaly deňelen ok. İkinciden biri razvedkalar kontrol edýär. Ýewropanky, Fransanky, men Amerika baryp senatorlaryny duşýan. Men Fransada senatorlar bilen duşýan. Men OBS'de çykyş edýän.
Men belli bir podiumda getipýörum. Egerde men şol ýaly gatnaşym bolsa, näme men bilen senatorlar duşsun? Näme kongresmenler duşsun? Näme meni senata, kongresa ýa-ni eltip men öýerde arkyn getip ýöreýin. Bir şu biz hoňat Allamrat Rahimoň kelleti işleýän şu zatdyr. Şoň üçin adam garalamakda barmaňdan bütün ganyny sorap bilýän, töhmet atyp, ýa pohlap adamy ynamdan gaçyryp teknologiýalar ulanýan ine gara bloger Allamrat Rahimov. Men şoň üçin şoňa diýen, şoň opozisiýa geleni erwet gelmese gowudy, gaýtyp opozisiýany dağıtmak bilen bolup ýör. Näme keminany türme sokdy, näme piştat aýdanok kemina boýunça. Näme gollanok, näme kemina ýa protestler edenok etmedi. Maksat beýni türme saldy. Näme piştat edenok maksat ba. Hani bir protest et gördüm ya gollak gördüm. O görgülü meýäleri oýnady Türkmenistana aldyryp goýberdi. Gaýtyp kakasyny nakar edýär. Ine şu ýaly tökmekçi, yalançy, şu ýaly zulüm Ýewropada ýetip beren zulüm, ödem Ýewropany garalýa, Amerikany garalýa, ödem şonuň esasyna eline hatda telefon şonuň esasyna gülüşip bilýär. Ine şu ýaly yalançy adamlardan daşrak bolun. Käwat gowy çykşlar edýär, ýok diýjekler. Ýöne umuman maksady FSB pul berýär, türkmenler pul berýär, opozisiýany dağıtmak diýip, ine esasy şuň alyp barýan siýasaty. Sersap bolan adamlar, inni gepleşiklere çelli hoş sag bolun.